Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede şeýas. Şugun hurmatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Oňa mejlisiň wekilleri, ministerlikler hem puduklaryny dolandyryş idaralarynyň, vilayetlaryň, şäherlaryň we etraplaryň, ýokary okuw mekdepleriniň, köpçüliklerini habar beriş direksiýarynyň ýol başlary çağırly. Mejlise halk hujurlyk toplumynyň puduklarynyň şu ýylyň 6 aýyna gadanan netijeleriniň jemlenýäni, degişli hasabatlar dinlendi. Hemem ýerine ýetirilen işlere baha berildi. Prezident maksatnamalaryny hem beýleki mailnamalar durmuşa geçirmek barşy ara alınıp maksat aşyldy. Ikinji ýarym ýyl üçin ileri tutulýan wezipeler kesitlendi. Hemem guramaçylyk meselelerini garaldy. Salam hormatly minister kabinetining agzalary, salam hormatly adamlar. Biz şu minister kabinetining giňişleýin mejlisini geçirýär. Möhüm ähmiýet bolan bir mejlisde ýurdumyzyň iqtisadiýatynyň puduklaryny şu ýylyň 6 aýyna alypdyran işleň hem jemlerini jemler. Şonuň ýaly. Prezident maksatnamalarynyň ýurdumyzy durmuş iqtisadaýdan ösürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň hem ýerine ýetirişini ara alyp maslahatlaşar. Mejlisiň dowamynda ýol başlary wezipe bellemek we wezipeden boşaltmak manmaly meselelere de tereder. Şeýlem, ikinji ýarymynda öňde duran hem wezipeleri kesitler. Minister kabinetining başlygynyň ornamatarlarynyň ayrı ministerlerin, vilayetlerin, hakimlerin hasabatlarını dinler. Onların alıp baran işlerinin neticelerine baha verir. Minister kabinetinin meclisine biz Türkmenistan'ın meclisinin vekillerini, vilayetlerin hem aşgabat, şehrin hakimlerini hem de onların ornamatarlarını, ýokary okuw mekteplerinin rektörlerini, gazetlerin hem de jurnalların redaktorlaryny hem beýleki ýol başlary çağırdyk. Onu minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Biz mejlisimizde ýol başlary wezipe bellemek we hem wezipeden boşaltmak meselesini seyretmekden başlaýar. Men Abdiýewany başga işem geçmek sebäpli minister kabinetiniň başlygynyň olmasyny wezipesinden boşalýar. Mehran arkadam köp sawursunmyza aýdýar, maňa ýaşamany, işlemäni öwretdiňiz mehran arkadam, şu belent wezipeleri anam etdiňiz mehran arkadam. Siziň taýsir tagallalaryňyz bilen nirede işletegem, nirede bolsam, watanma sizi halkymyza ak ýürekden halal pek zahmetim bilen işläp zahmet çekjekdim, onandyrmany ruhsat beriň mehran arkadam. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun arkadam. Köp sawuryň mehran arkadam. Abdiýewa, siz gidiverin. Minister kabinetiniň başlygynyň ornamatyry wezipesine Mehri Jamal Mehmedowan berlep, ony Mary welaýatynyň hakiminiň ornamatyry wezipesinden boşaltmak barada karara geldim. Mehmedow, siz minbere geçinde bir täze wezipede näme işleýän barada aýdyp berin. Mehriban arkadaşymyz, siz maňa bugün ören uly jogapkärlik wezipeninden ýarsyňyz. Ediz arkadaşymyz, bu jogapkärlik wezipede medeniýet we sanat ulgamynyň ähli işgärleri bilen agdy birlikde size halkymyza, watanymyza ak ýürekden halal zahmet çekjekdigmi inandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Gahrman arkadaşymyz, mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Mehmedow, häzirki döwürde ýurdumyzda medeniýet ulgamynyň bir gowy maddi nizamaýyn binýady döredildi. Bizim sanly telewiziýanyňyz, evvel hemramyz, kitapxanalarymyz, teatrlarymyzyň, muzeýlerimyzyň hem de beýlik medeniýet medaralarymyzyň döwre wap binalary bar. Sizin mümkinçilikler dol derecede peydalanyp halkymyzyň ruhy ymmatlyklaryny
Tarihini giyinden hem beyan etmeli. Garaşlı devleti bunun. Öýdük çağlaryň hem ykdysady zatlaryny berkitmäge gönükdirler, üreýän mühim strategik maksatnamalarymyzy amalaşmagyň hem şähertlerini ýerine ýetiren eýer uly işleminiň many mazmuny anyk mysalar arkaly görkezmeli. Hususan galla, yanlış energetika ve ulu kommunikasiya bagatda gazanan garaşlylygymyzyň mysalyny giňden açyp görkezmeli. Iqtisadyýatyň puduklaryna sanly ulgamy ornaşdyrmak, olar öňde barajy tehnikalar we tehnologiýalar bilen enzamlaşdyrmak hem iň döwre wagt karhanalary döretmek boýunça geçirilen işlerimizi giňden ýaýmaly. Ýolumyz bilen sevgitiň hem dünýäniň dürli hem döwletdiň arasyndaky medeni gatnaşyklary pogtulundyrmak üçin hem işi dowam etmeli. Zehinli sunat işgärlerini ýüze çykaryp olaryň dünýä jemgyýetçiligine tanatmaly. Olaryň ýer ýüzüniň dürli ýurtlarynyň olan medeniýet we sunat işgärler bilen dogonlyk gatnaşyklaryny giňeltmeli. Türkmeniň altyn nasyry bayragyny hem almak ugrundaky bähteşem ýokary derejede geçirmeli. Garaşsyzlyk, bitaraplyk we täze bayramlaryna bagyşlap gyzykly çykyşlary taýýarlamaly. Tele radio ýaýlymlarda täsirli hem gepleşiklerdir. Aýdymlar hem köpräk bermeli. Teatrlarda. Merdana halkymyzy hem şöhratlandyrýan gowy sahna hem eserlerini goýmaly. Biz häzirki döwürde 70'li edýän ýokary hem derejeli hünärmenleri taýýarlamagda has hem aýatyn üns bermeli. Men size üstünlük arzu edýär. Oturuverin. Onutdy minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men Mary welaýatynyň häkiminiň ormançary wezipesine Aknabat Atabaýewany belläp, ony bilim ministriniň ormançary wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Atabaýewa size mene münbere gelinde bir täze wezipede näli işejegiň bar aýdyp berin. Mehriban arkadaşımız, siz şun bana cevap verdi vezipen inanýyňyz. Mehriban arkadaşımız, sizin inamyňyzy ödemek üçin giýjem günni edip ak yürekden pek halal zähmet çekjekdigini siz inandyrmagy ruhsat beriň. Mehriban arkadaşymyz, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli tutýan ähli tutuply işleriňiz hemişe rowat bolsun. Köp sag bolun mehriban arkadaşymyz. Atabaýewa, size de hem üstünlük arzu edýär. Onu Mr. Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men garlyby işte goýulan düýpli kemçilikler üçin telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiýasynyň başlygy hem wezipesinden boşadýan. Siz gidiverin. Bu wezipe men Arslan Aşyrowy belläp ony döwlet hawalara gelsin, başlyň olmasa wezipesinden hem boşatmak barada karara geldim. Naşir hem sizem bir münbere geçinde hem täze wezipede näme işejiň barada aýdyp berin. Mehriban arkadaşym, şol maňa ören ul jogap berli wezipeni inanýaňyz halal zähmetim bilen dörejilikli işläp watanymyzda, halkymyzda size mehriban arkadaşym wepaly hyzmat etjekmi, gulluk etjekmi söz berýän sizin janyňyz sag, abiry mertebäňiz bundan benat bolsun, köp sag bolun mehriban arkadaşym. Size üstünlük arzu edýär. Soňra hormatly prezidentimiz hatabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier şu ýylyň 1-nji ýarymynda makroiqtisady görkezler hakyna hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen üstünlikli amala aşyrylýan giňerimli özgertmeler netijesinde ähli pugdoklarda durnukly öziş üpjün edildi. Ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pugdoklaryň duranyş idaralarynyň meýilnamalaryň tawşyklarynyň ýerine ýetilişini teljermegiň jemlerine laýyklykda 6 aýda jemi içerki önümiň beçöri 5,9 götermädi. Geçeniň degişli döwürlen deňeşdirilenine önümleriň öndürülüşi 4,14 götermi ýokarlandy.
yanvar-iyun aýlary aralygynda 2019-njy ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilende böýlekleriň harit dolanşygynyň meçleri 13,10 göterim, daşar sewda dolanşygy bolsa 6,11 göterim artdy. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky geçeniniň degişi döwrü bilen deňeşdirilende 10,5 göterim ýokalandy. Atabatyň çäklaryna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2020-nji 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň barşy bary dikem aýdyldy. Meclisiň başynda vice-premier hormatly prezidenti bilen garamagyna dünýä ykdysadyetindäki häzirki ýagdaýlar hasaba alynıp, işlenip taýýarlanan 2020-nji ýylyň döwlet büdjetiniň we büdjet çykdaýjylarynyň Türkmenistanyň durmuş ykdysadydan ösürmegiň esasy gurularynyň hemde Türkmenistanyň maýy goýun maksatnamasynyň gaýtadan işlenip taýýarlanan tassamalaryny götürildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz de ýurdumyzyň şu ýyl üçin baş maliýe meýilnamasynda gödeňli tutulan girdeji bölegini artdyrmak we çykdaşlary peýeltmek hemde maliýe serişdelerini maksatlaýyn peýdalanmak boýunça teklipler barada hatabat berildi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men Anna Muhammedowy başga işe geçmegim sebäpli Maliýe we Ykdysadyat ministri şeýle Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara tehniki kömek baradaky milli utguşdurjusy we bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durumdurjusy wezipesinden boşadyp, onu hem minister kabinetiniň bank we hem halkara maliýe gurumlary bölüminiň müdiri wezipesini belirlemek barada karara geldim. An Muhammedow sizem gidiverim. Maliýe we Ykdysadyat ministri şeýle hem Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara tehniki kömek baradaky milli utguşdurjusy we bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durumdurjusy wezipelerine muhammetkerli Serdarow berilip, ony maliýe we ykdysadyat ministriň ornazary wezipesinden boşadýar. Serdarow münmere geçende täze wezipede näle işleýän barada aýdyp berdi. Mertebet velet mehriban arkadaş prezidentimiz bu maňa meller uludi pananyňyz bu wezipede men maliýe we ykdysadyat ministrliginiň agzary işgärleri bilen giýjämiz günni edip janymyz aýaman halal zähmet çekjekligim barada siz anlandyrmagy ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýärim. Goý elmidama siziň janyňyz sag we ömrüňiz uzak bolsun. İl ýurt bähbetli işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Mehriban arkadaş prezidentimiz. Serdarow Dünya ykdysadyatyndaky ýagdaýlar bilen magly 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasyny taýýarlamaga ören hem jogapkärlik çemeleşmeli. Büdjetiň girdejili çeşmeleri esaslandyrylan we kanuna laýyk bolmalydyr. Çykdagy urlaryny netijeler maksada laýyk maliýeleşdirmeli. Salyk düzgünlerini kämilleşdirip elektron salyk ulgamyna geçmegi çaltandyrmaly. Hem burada halkların tecrübesinden uğur almalı. Döwlet emnägini aýry baglaşmagy hem hususlaşdyrmagy, döwletiň paýy bolan idare kärhanlary, paýdalar jemgyýetlerini öwürmegi, gymmatly kaglaryň bazarını guramagy çaltandyrmaly. Ziyan çekip ýa-da pes netije gazanyp işleýän döwlet kärhanlaryny bolsa aýratynykda seljermeli. Kärhanlaryň önümçilik kuwatlygyny dolulanyp, zero bolmadyk çykdyjylary azaltmaly. Ýokary hili önümleri öndürip, pudoklaryň hem bätişi okyplygyny ýokalandyrmak boýunça alyp barýan işleri çaltandyrmaly. Kiçi ortam terekeçiligi ötürmek üçin amatly şertlerem döwletmeniň üstünde ýygyderli işlemeli. Yer böleklerini bermek işini hem ýönükleşdirip, qarz, gümrük we sowda taýdan resmileşdirmek hem ýeňilleşdirmeli. Eksport ýöwüşlendirmeleri arkaly sewitderde erkin ykdysady zorluklary döretmegi çaltandyrmaly. Şeýlem viza belli almak hem yer böleklerini resmileşdirmek, qarz hem hasaplaşyk ýeňilliklerini giýirmek mümkinçiliklerini öwrenmeli. Serdarow
siz ministerin hem olmaları vazifesine belirlemek için hem yakın vakitte bir münasip hem adamiyeni ödüllersin. Size üstünlük arzu ediyor. Oturun. Soňra statistika baradaky Döwlet Komitetiniň başlygy Welbegow 2020-nji ýylyň 6 aýyna ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pugudoklaryň dolanyş edaralarynyň gadanan ykdysady görkezleri barada hatabat berdi. 2019-njy ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine öýünümleriň köp görnüşleriniň öýünülüşiniň mukdarynyň artanlygy hatabalyny. Ykdysadyetiň döwleti degişi bolmadyk ulgamyny oňy netijeler gadanlýar. Öýünüm öýünülüşiniň düzümini hususy iş öwürlüğiň paýyna 66 göterim degişidir. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Müşşükow, ministerliklerin we pudok edaralarynyň ýolbaşçylary ykdysadyatda maliýe durnuklugyny gazanmak we pudoklary maliýetden sagdanlaşdyrmak üçin hem degerli çäreleri görmeli. Karhanalaryň bank karlaryny we allygy bergilerini tertipleşdirmek üçin teklipleri taýýarlamaly. Ykdysadyatda pul toplumynyň hakyky ruly göre nügunleşdirmeli. Pudoklar pul seriştelerinin döwür hem meşrularının üpçün edip hümmetçiligi meýilleşdirilen derejede saklanmaly. Dörli pudoklara berilen karlaryň ykdysady taýdan bähfidine we netijeni ýygdyrly seljermeleri geçirmeli. Berilen kar serişlerinin belirlenen maksada ora ulanyşyny hem gözegçilik güýçlendirmeli. Döwür bank hyzmatlaryny ornaşdyrmagy şartlandyryp, bank ulgamyna anamy we onuň öňüne çekiciligini artdyrmaly. Bank idaralaryna fiziki we ýuridik tarapdan pul serişlerini çekmek we olary bermeň tertibini ýeňilleşdirmeli. Halkary maliýe bazaryndan amartda müşettlerde kar serişlerini şeýlemde sürtmäýe goýumlaryny hem çekmeň hem üstünde köprak hem işlemeli. Awraň halkara maliýe gurumlary bilen asynçykly hyzmatdaşyp olaryň ykdysadyatymyzyň hem özüne berýän fiýimlarynyň hem seljermişden hem netijelerini ýerlikli peýdalanmaly. Biz ýylyň ahyryna çelli berýän hem ähli işlerimizi üstünlikli tamamlamalar. Siz ilkinji nowatda Minister Kabineti'nin başlygyny ähli olmasa bilen birlikde halk maslahatyna berilen taşlyklary durmuşy geçirmek şeýle gelecek ýylyň döwlet hem büdjede oýunça maslahat geçirin. Täze 2020-nji ýyl üçin maýygyn maksatnamasyny taýýarlamak we tasdiklemek ünsli seretmeli. Her ministerlikden pudok idara öýdümçilik hem tawşyryklary hem wezipany anyk bilmeliler. Täzeli döwlet büdjeti barada aýdylan ne bolsa bu işi tamamlap onuň taslamasyny Türkmenistanyň mejlisiniň hem garamagyna bermeli. Türkmenistan prezidentiniň fermanyna laýyklykda 2020-nji ýylyň döwlet büdjetine hem rähmet haklaryň, pensiýalaryň, talip haklaryň we döwlet kömek pullarynyň şeýle beýleki bir näse durmuş töleglerin hem meşgullerini ýokalandyrmak hem gözüňünde tutmaly. Şeýle döwlet büdjetinde her etrapda hem şäherde nämen buny gaýtalap aýdýar. Her etrapda we hem şäherde meýtäşlik çekýän adamlar üçin ýaşaýyş jaýlaryny gurmaga serişler hökman hem gözüňünde tutmaly. Müşşükow hem Minister Kabineti'nin başlygynyň beýleki bolmasallary. Siz gözegçilik hem ministerliklerinizi we pudok edaralaryny mundan beýlekde ösürmek hem de maliýe ýagdaýyny hem goglandyrmak mesele wagtda olaryň ýollaşygy bilen birlikde alyp baran işleri güýçlendirmeli. Şeýle men täze iş ornuny hem ödüretmek boýunça tasdiklanan maksatnamanyň dol meşhurda ýerine ýetirilmeýändigine siziň ünsüňizi çekmek isleýär. Ýagny şu tamamlanandan soň hem bir mesele maýlety seretjekdigini siziň hem ähliňizde de duýdurýar. Müşşükow, siz dünýä ykdysadyatyndaky kynçylyklaryň hem täsirini ýygdyrly terjerip onu azaltmak üçin çäreleri işläp taýýarlamaly. Hem şu ýagdaý bilen bagly ykdysady itkileriň öwelini dolmak
hem de iqtisadiyetimizden durnuqlem ötmegini üpçün etmek için hem zerur çareleri görmeli. Pul dolunuşunun hem durnuqly bolmagyny hem makro iqtisadi hem durnuqlygy aratmak için hem zerur şertleri döretmeli. Yurdumuzda önerilen önümlerin eksport edilen meşgullerini arttırmak hem daşa yurtlardan getirilen harittan orunni tutyan önümden hem önümçülüğünü döretmek hem diyepinni güýçlendirmeli. Iqtisadiyetde zähmet wagtlar bilen bagly mesele hemişe hem merkezine saklap, zähmet hem gorlarynyň emeli gelmegini hem yerlik hem dolunlarmyň üpçün etmeli. Milli statistika ulgamy ýuraplaşdyryp, hasawatlyň hem görnüşlerini tükellemeli hem de olary umumlaşdyrmaly. Olaryň bolmadyk hem döwri geçen hem görnüşlerini aýyrmaly, işler sany ulgamy arkaly hem alyp barmaly, hem halkara tejribesinden hem yerlikli peýdalanmaly. Hormatly minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Häzir men Türkmenistanyň meclisine 2020-nji ýyl üçin rejelenen döwlet büdjetiniň taslamasyna seretmek barada hem hatta da gol çekjek. Hormatly prezidentime de degişli hatta gol çekdi. Hem de meclis dowam edip Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriýetova söz berdi. Vice-premier Altaýda gödöçe diýen gonlaryna 2030-njy ýyl içinde üçin neft gaz senatyny ösdürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklaryny alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Neftin gaz kondensaty bilen çykarylyşı boýunça meýilnamanyň 107,16 götürüm, nefti gaýtan işlemek bardak meýilnamanyň 102,16 götürüm, benzin öndürmek boýunça meýilnamanyň 105,11 götürüm, dizel ýalňyjyny öndürmek barada meýilnamanyň 105,11 götürüm ýerine getirileni gaýdyldy. Tuğuklandırılan gazı öndürmenin ötüşü 112,10 götürme, özleştirilen maýa goýumlaryň ötüşü 113,10 götürme barabar boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men Arçaýew işte goýulan kemçilikler üçin döwlet ministri Türkmengaz döwlet kansernyň başlygy wezipesinden boşaltmak barada karara gelip gidiverim. Döwlet ministri Türkmengaz döwlet kansernyň başlygy wezipesine Batyr Amanowy bellep onu Türkmenmaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlaryň toplum baş direktori wezipesinden boşaltýar. Amanow hizmene täze wezipede näme işejegi bardy bize aýdyp berin. Şuňur hormatlanan Türkmenistan prezidenti siz şuň maňa uly jogapkar wezipeninden ýa-da bildirenimiz üçin size köp sag bolsun aýtmagy ruhsat etmegini sizden haýyş edýän. Hormatly prezidentimiz, siziň namyňyzy ödemek üçin tejribemi ukyp başarymyzy gaýrman ak ýürekden galar zähmet çekjekdiň barada size nanyrmagy ruhsat etmegiňizi ulu hormatdan sizden haýyş edýän. Hormatly prezident, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolmagy arzu edýän. Amanow Türkmenmaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň işini dolandırmak için wagtlaýynça şu toplumun baş injiniýeriň üstüne ýüklen. Sonra orada bir topluma has okuyuplem gormaşylyk tarapyndan baş çykýan hem ýol başyny bellädi. Size men üstünlük arzu edýär. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men gelliýi başga işe geçmegi sebäpli Halkara Neft we Gaz Üniversitetiň rektory wezipesinden boşalýar. Sizem gidiverin. Halkara Neft we Gaz Üniversitetiň rektory wezipesinden men Şahym Abdurrahmanowy bellep, onu hem Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň başlygy wezipesinden boşaltmak barada karara geldim. Abdurrahmanow näsiden minbere geçende täze wezipede näl işleýän barada aýdyp berin. Şoňa hormatly Türkmenistan prezidenti, bugün siz maňa ýene bir uly jogap berýär wezipeninden ýaşaňyz. Bildiren namyňyz üçin size köp saglyk aýtmagy ruhsat bermeňizi hormatly sizden haýyş edýän. Gahryman arkadaşym, siziň namyňyzy ödemek üçin Halkara Neft we Gaz Üniversitetiň ady bir işgärler bilen tutan ýerde zähmet çekjekdigim barly
andırmaga ruhsat bermegi ulu hormatdan sizden haş ediyorum. Sizin janyňyza sag ömrüňiz uzak bolsun hormat prezidentimiz. Size men üstünlük arzu ediyorum. Türkmen Diyalogu Devlet Korporasyanyň başlygy wuzifesine Merdan Roziyevem belläp, onu şol korporasiýanyň başlygy hem ormançylyk wuzifesinden boşalýar. Ne Roziyev sizem täze wuzifede näli işejeň barada bize münbere geçinde aýdyp berin. Cumhurbaşkanı Türkmenistan'ın prezidenti. Bugün siz bana uly jogapkärlik wezipenden ýardyňyz. Bildiren anamyz üçin köp sag bolsun aýtmagy, ruhsat etmegi sizden haýyş etýär. Hormat prezidentimiz, sizin anamyzy ödemek üçin Türkmen Diyalogu Devlet Korporasiýasy işgärleri bilen az birlikde tejribemi, ukyp başarnymy gaýyrman. Ak yürekden halal rahmet çektim barada. Sizin andırmaga ruhsat bermegi ulu hormat bilen sizden haýyş etýär. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun, hormatly prezident. Roziyev, siz ýakyn wagtda korporasiýanyň başlygy ormançylyk wuzifesine bilemek üçin münasip adamyny ödürlädim. Men size hem ul üstünlikleri arzu edýär. Oturuň. Meredov. Geçen 6 aýyň hem jemleri oýunça Nevtkad toplumda esasy öýrümçilik hem gorkozylaryň belirlenen meýlamlara laýyklykda ýerine ýetirilendigine hem garamazdan käbir hem gorkozylaryň ösüş depinem geçen ýyl döwrülen deňişdirilenine hem pes boldy. Ýol ölen şol kemçilikleri düzeltmek üçin kanserliň öýrümçilik işini dünýäde uly dawrat serişdirilen wakalyň pese gaçmak bilen bagly emele gelen ýagdaý ýora kämilleşdirmeli. Toplum hem kärhanlaryna her zaman fanly tehnologiýalary ornaşdyrmak üçin diýişli işler hem geçirmeli. Hazır deňiziniň türkmen bölegine Nevtkad toplumlaryny hem öýleşdirmek boýunça anyp barlayan işleriň hem depinni güýçlendirmeli. Hem toplumlaryň öňüne çekijiligini ýokalandyrmak arkaly daşa ýurt maýa goýumlaryny hem çekmeň depinni artdyrmaly. Türkmen Nevt Devlet Korporasiýasynyň başlygy Baýerli. Öňümi paýlaşmak hakyndaky şertnamalarda Nevtiň we kondensanyň çıkarşynyň geçen ýyla görä depiniň üçin edilmegini we ýyllyk borçnamalaryň hem dol ýerine ýetirilmegini gadanmaly. Bunu atar Türkmenistanyň Hazarýaky meýdanlaryna täze açylan Nevt ýataklaryny hem çal öýleşdirmek üçin daşaryt ýürütülüşlerin hyzmat ediş hem kampaniýalaryň işi hem çekmegi şartlandyrmaly. Türkmen Gaz Devlet Konserniň başlygy Amanow. Türkmenistan owansan Pakistan Hindistan gaz hem geçirjisiň taslamasy ýolumyň energetik strategiýasynyň bir mühim bölegi bolup durýar. Şunu gözüňe tutup Türkmen TV gazyny dünýä bazarına diversifikasiýa ýolu bilen çykarmak we täze aljylary göllemek işini hem şartlandyrmaly. Bir täze gaz, himiýa kärhanalaryň uluşyny diňe maýa goýumlaryny çekmek hasabyna amalaşyp muşy çyktajylary öňdüriljek hem önümler bilen hasaplaşmagy ýola da goýmaly. TV gazyň çykarşyny we hem gaýtadan işlenişini ýokarlandyrmak, daşarky bazara eksport edilen meşhuryny arttırmak hem işten himiýişe gödöwçilikde saklamaly. Gazyň eksportyndan hem gelip gowuşýan gyzyl pullak terişden arttyrylmagy gadanmaly. Türkmen Diyalogu Devlet Korporasiýasynyň başlygy Roziyev, Nevtiň, kondensanyň hem TV gazyň täze gorlaryny gözläp tapmak we maktywal ýa-da gorlaryny öpüşün etmek işlerini dol hem wagtyna ýerine ýetirmeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ögedew gödöwçilik edýän ulug we aratynyk ulgamlaryny ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Pudong kärhanlar tarapyndan meýilnamanyň 100,14 götürüm ýerine ýetirilenini gaýdyldy.
Hudutana Türkmen Avtoyolları Agentligi boýunça 100,12 göterim, Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça 120,5 göterim ötüş gadanly. Türkmen Hawa Ýolları Agentligi boýunça geçenliň degişli döwürlen deňişdirlerine ýerine ýetirilen işler 60 ýer götermeden boldy. Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi tarapyndan ýerine ýetirilen işler wagtda 122,4 göterim ötüş gadanly. Avtomobil, demir ýol, hawa hemde deňiz ulaglara arkaly umumy ýük taşarçynyň möçleri boýunça meýilnama 99,12 göterim ýerine ýetirildi. Hasabat döwrüne ýolagçy gatnatmakda meýilnama 1,5 göterim ýerine ýetirildi. Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça ödüş tepkini 109,18 götermeden boldy. Hormat prezidenti mada hasabat dinläp, Türkmenistanyň ulag-ulamynyň ägir türlü öýrümçi kuwatyklarda eýdigini bellädi. Munyň öýdi ýükleriň daşalmagynyň möçlerini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Döwrewap ulag we üssaşyr düzümini kemale getirmegi, oňa täze çäkleriň goşulmagy, häzirki wagtda ýük dolanşygynyň möçlerini artdyrmaga ýardam edýär. Hemde gadymy türkmen topragynyň ödüşleriň çatyrygy hökümini äkwedipetini ýerine getirmäge ýardam berýär. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň döwrewap kommunikasiýa ulgamynyň ödüşini öňe çekmek bilen iri sebitleýin taslamalaryň hadaryň düýbi boýunça Azerbaýjana hemde Owganystana we Pakistana optik tüýümli ulgamlaryň çekilmegi baradaky taslamalaryň ähmiýetini bellädi. Hormat prezidentimiz bir möhüm taslamalaryň durmuşa geçirilmegini bir gödökçülükde saklamagyň wajypdygyny belläp, ulug toplumny ösürmek boýunça bir näçe tawşyklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz öwede beýlenip şeýle diýdi. Evet, yurdumuzda elektron senatını öğretmek boyunca işler başlandı. Yani bu işler odalan, zerur, hünermelerin hem yoktuğu sebeple yeterlik depkini anlıp almıyor. Sonra da siz Murat filan birlikte ilkinci novatta elektron senatının vazifelerini çözmek için işlerim anlık oğullar boyunca hem tayarlaman, ulugumlu işlep düzün. Şeýlensiz ulug kärhanalaryň işiniň bir gödökçülükde saklan. Men öňhem aýdyşmaýaly bir kärhanalar dünýäde koronavirus ýokunjunyň ýaýramagyna bagly mejburi hem çäklendirmeler zararly şu wagt hem kynçylyklar başdan geçirýär. Hem şu döwür tamamlanýança hem kärhanalaryň büktünsiz hem işini üpsün etmek üçin onlaryň mali ýagdaýyny hem durmukly saklamak ýalky wagtda bir esas hem wazipedir. Rehmet haklaryny tölemegi we mali borçnamalaryny ýerine hem ýetirmek üçin terişleri bolar, ýaly ulug kampaniýalara zerur bolan gollagy bermeli. Demir ýollaryň durkuny täzelemek işini hem dowam etmeli. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýowa söz berdi. Vice-premier gödökçüge diýen gurulşyk senagat we energetika puwdaklaryny Türkmen Himiýa döwlet konsernine, paýtagtymyzyň idara ediş tüzümlerini şeýleň birinji ýarymyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şeýlelikde şeýleň ýanwar-iýun aýlary aralygyny gurulşyk senagat toplamyny ýöne öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 112,18 göterim berýär edildi. Ödüş tepkini 118,19 götermeden boldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça hasabat döwrüne ýerine ýetirilen işleriň ödüş tepkini 107,17 götermeden bolup, meýilnama 107,14 göterim berýär edildi. Senagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi boýunça ýöne öndürmek we işleri alyp barmagyň meýilnamasy 105,5 göterim berýär edildi. Ödüş tepkini 109,12 götermeden boldy. Energetika ministrligi boýunça ýöne öndürmek, degişi işleri ýerine getirmek we hyzmatlar boýunça meýilnama 113,19 göterim ýerine getirildi. Ödüş tepkini geçenliň degişli döwür bilen deňişdirilenine 119,5 götermeden boldy. Türkmen Himiýa döwlet konsernine ýöne öndürmek meýilnamasy 122,11 göterim ýerine getirildi. Ödüş tepkini 148,11 götermeden boldy. Aşgabat şäher ýakymlygy boýunça şeýleň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 113,12 göterim berýär edildi. Geçenliň degişli döwür bilen deňişdirilenine ödüş tepkini 100,10 götermeden boldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vice-premieri gödökçüge diýen düzümleriniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň giň möçerli maksatnamalaryny ýerine getirmekde möhüm orun eýleýänligini hasaba almak bilen işe gödökçüligi güýçlendirmegi taşyrdy. Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyl münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalarda alınıp bolýan işleriň hiline we onuň depkinlerine iýdigleri gödökçülük ýola goýulmalylar.
Gurulşyk işleriniň zerur bolan serişdeler bilen bökdensiz üpsün edilmeginiň wajypdygyny çekip, hormatly prezidentimiz ýurdumyzda we daşar döwletlerde uly istek bildirilýän önümleriň önümçi boýunça täze kuwatlyklary göretmek üçin yerli çygymal serişdelerini almesasy öwrenmegiň we olary tenagat taýdan özleşdirmegiň wajypdygyny belledi. Paýtagtymyzy abadanlaşdyrmak, şäher düzüminiň işini kämilleşdirmek, onu adamlaryň amatly ýaşaýşy we göwnüjay din jalmak üçin ýokary derejeli şäher düzümini döretmek bilen baglanyşly meseleleri ýygyderli gözegçilikde saklamak babatda anyk tawşyklary berip, hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Durduly, siz ýurdumyzda gurulşyk işiniň ýagdaýyny şaltyrak, Serjeriň täze 2020-nji ýyl üçin gurulşyk maksatnamasyny kesgitdiler. Biz täze şäherleriň hem şäherçileriň gurulşygyny hem giň gerim bilen başladyk. Näli ýagdaýyň dürýänine garamazdan biz bir işe dowam ederiz. Hem şonuň bilen baglanykda gurulşyk serişdelerini şu zana çement, demir ornamalaryny hem köp mukdarda tiýmalaş hem serişdelerini öňderýän kuwatly hem tenagatyň zerurdygyny men meýem aýdyp geçdim. Ne boldy? İşler başlany ýöne onuň hem diýipini has hem güýçlendirmeli. Özümizde çyýmal hem gorlunyň bardyň gözüni tutup mineral hem dökümler öňderýän täze otur gurmak hem meselelerin üstünde işlemeli. Munuň özü o gozalyk. Ekinleriň hem goşmuşy hasyny almaga Uman ekinleri agrasiýan hem talaplara laýyklykda dökümlen üpçün etmäge mümkinçilik hem berer. Şeýlem. Elektrik energiýasini öňdermek we hem eksport etmek, avtomobil ýollarynyň durkuny täzelemek boýunça tasamalar bilen bagly işleri dowam etmeli. Sizin hem gylyjy bilen bilelikde ýagdaýy gysga wagtyň içinde seljeriňde hem bu işlere tenagasyrym telekeçiler birleşmesini çekin. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew gözegçi diýen töwdä we dokma puwdoklaryna şeýlegem telekeçik ulgamyna 2020-nji ýylyň geçen 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Töwdä we daşary ykdysady aratnyşyklary ministrligi boýunça hasabat döwrüne geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine töwdä dörançygynyň umum meçheri 24-den 16 götürmädi. Türkmen Hali Döwlet Birleşigine hasabat döwrüne öňümçi meçheri 19-19 götürmek bolany. Türkmenistanyň döwlet garyç çygymal birjasyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygyna birja sewdalarynyň 129-sy geçirilip, haritlaryň eksport we importy bilen bagly 13188 şertnama hasap alındy. Türkmenistanyň Sewda Senat idarasy boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň meçherleri manat dolanşygyna 50,13 götürüm, peýdanyň meçheri 20 götürmek bolany. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler birleşmesi boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygyna öňdirilen senat önümleriniň meçheri 18,19 götürüm, owagyjylyk we azyk önümleriniň öňdürüşi bolsa 28,17 götürüm artdy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp şeýle diýdi. Gylyjy sarp ediş haritlarynyň aýratdygyny, owagyjylyk puwduny öňdirilen meşhurlaryny hem artdyrmak heni hayal anyp barlar. Aksadiyetin hususen puwduny döwlet tarapyndan gollamak, kiçik we orta telekeçiligi mali hemde maddi tehniki kömegi hem bermek boýunça sizin geçirýän şäherleriniz hani? Ýani sanly ulamy ornaşdyrmak bilen hem sewdanyň döwre wap üçünçilik ulgamlaryny hem döretmek boýunça anyp baran işleriňiz hem nirede? Hani sizin beýleki teklipleriniz? Netice ministrlikden hem puwdok edaralarnyň ýolbaşçylary bilen ýurdumyzda öňdirilen haritlaryň eksport edilen meşhurlaryny artdyrmak hem üstüne netijeli işlemeli. Daşary ýurt hyzmatdaşlary bilen ykdysady gatnaşyklar ýoly goýmak şartlandyrmaly. Halkara sewda ulgamyny iň gowy daşary ýurt tejribesini öýleşdirmek maksady bilen daşary badarlaryň isteklerini hem de mümkinçiliklerini hökmany öwrenmeli. Bizim hem şu meselelerde telekeçilerini hem giňden gollamak siýasatyny gelecekde hem hökmany dowam eder.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agamradov şeýlin geçen 6 aýyna gözülçüge diýen bilim, ilim, saglyk goraş we sport ulgamlaryny mundan meýlek göstermek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hadabat berdi. Vice-premier Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullyk Akademiýasyna diňleýijileri kabul etmegiň meýilnamatyny tasdiklamak hakynda we giriş ssenariýalaryny guramak, ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuw kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklamak, 2020-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuw kabul etmegiň meýilnamatyny tasdiklamak hakynda hadabat berdi. Bilinçäli ýaş nesliniň münasip derejede bilim almagy hem de hünär başardyklaryny artdyrmak, ýokary derejeli bilimli, beden taýdan sagdan, ýokary watançylyk ruhuny, giň dünýä garaşly şahsiýetleri terbiýelemek maksady bilen bilim ulgamynyň maddi enzamlaryny we okuw usuliýet büniýady ýygyderli kämilleşdirilýär. Tanly bilimiň mümkinçilikleri işen peýdalanýar. Altyn asyryň altyn dekinleri atly ders bäsleşikleriniň döwlet tapgyry onlaýn usulyna geçirildi. Türkmen mektep okuwçylary we talipleri halkara ders taslama we internet bäsleşiklerine gatnaşyp üstünlikli çykyş etdiler. Ýurdumyzyň ilmi mümkinçiliklerini toplumlaryň durumça geçirmegiň çäklerini ýanwar-ýuny aýlaryna köp sanly ilmi barlyk işler geçirildi. Ilmi gözlegler hemde olaryň netijelerini öňünçe ornaşdyrmak boýunça giňerimli işler amala aşyryldy. Talyk döwlet maksatnamasynda belirlenen wezipeler laýyklykda şeýleň birinji ýarymyna saglyk goraş programyny kämilleşdirmek, keselleriň öňüni almagyň we olary bejermegiň täze usullaryny ornaşdyrmak boýunça degişli işler amala aşyryldy. Türkmenistan bitaraplygyň mekany çygarylan geçen ýylda medeni jemgyçilik, köpçülikden beden terbiýe sport çäreleri, alma amaly maslahatlar we beýleki çäreler guruldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Men gelin ýazy bilim ministrinin wezipesinden boşalıp onu minister kabinetinin bilim ve cemiyetçilik bölümünün müdürü wezipesinden belirlemek barada karara geldim. Gelin ýazy gidiverin. Bilim ministri wezipesine Uraz gelli Gurbanowy belläp onu Seyit Nazar Seýdadyn Naky Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynyň hem rektory wezipesinden boşalýar. Gurbanow sizem münmere geçinde täze wezipede näle işçilerin barada aýdyp berin. Hormatly prezidentimiz, siz maňa şu ýene bir awraýly, şeýle hem jogapkärli wezipany ýarsaňyz. Merhwan arkadaşlarımız, sizin döwlet beren giň mümkinçilikleriňden, beýik talymatyňdan ugralyp, ösüp gelen ýaş neslin watanymyza, halkymyza, edip arkadaşlarymyz, sizin mukaddes ýörelgelerimizde wepali, ilimli, edepli ýaşlar terbiýelep ýetişdirmekde sizin mukaddes anamyzy ödemekde üçin janyma ýaman zähmet çekjekdigmi? Anandyrmaga ursat etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýän. Edip arkadaşlarymyz, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan beýik işleriňiz elmydama rawaşlyklary besensin. Gahryman arkadaşlarymyz. Gurbanow, men size üstünlük arzu edýär. Men Seyit Nazar Seýdadyn Naky Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynyň hem rektory wezipesine Gurbanowy Muhammedowy belläp onu hem Maktumladyn Naky Türkmen Döwlet Universitetining prorektory wezipesinden boşalýar. Muhammedow sizem bilmere geçinde bir wezipeden hem işçilerin barada aýdyp berin. Hormatly arkadaş prezidentim, siz şu maňa ören uly jogapkärli wezipeni ýarsaňyz. Seyit Nazar Seýdadyn Naky Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynyň ähli agdawy professor muallimleri hem de ähli işçiler bilen bilerikde siň bildiren mukaddes önemiňizi ödemek üçin ähli gujul gaýratymy gaýraman zähmet çekjekdigmi anandyrmaga ursat bermegi ul hormat bilen haýyş edýän. Hormatly arkadaş prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiziň uzak, alyp barýan il ýurt behri işleriňiziň elmydama rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Men size de ul üstünlikleri arzu edýär. Oturun. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men Gulmurat Amradowy sport we ýaşlar siýasaty ministri wezipesine belläp onu hem ministrin ornatary wezipesinden boşalýar. Amradow Gulmurat sizem bilmere geçinde bir wezipeden hem işçilerin barada aýdyp berin. Şuňa hormatly Bilen Petler prezidentimiz bu ulgamyň ösdürmek üçin ähli gujul gaýratym gaýrman giýjäm günni edip halal zähmet çekjekdigimi siz anandyrmagy ruhsat etmeňizi ul hormat bilen haýyş edýän. Hormatly prezidentim, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Il ýurt behretli döwlet ähmetli işleriň elmydama rowaşlygy besensin. Amradow ne ýakyn wagtda ministriň ornatary wezipesine münasip
adamini hüdürleyatın. Size de men ulu üstünlükleri arzu edeyim. Oturun. Ağamladır. İnni oku yılı tamamlanır. İnni sonra da yukarı yürüt oku mekteplerine giriş sınavlarından başka da teyada oku yılına hem kuvi tayarlık görmeli. Ortam yukarı oku mekteplerine yengeli hem düğüplü avatış işlerini geçirmeli. Sağlık dincaş merkezlerine hem sağların tomutlu dinç arasını talavalayık hem kuramalı. Hükümetin bilim işgärleri geçirecek maslahatını hem gowy tayarlyk görmeli. Bir maslahatta bizim bilim ulgamyny özgörtmek boýunça hem nowatdaky çäreler tereder. Bir çäreň ählisine oňa tayarlyk görmeli. Ýokary okuw mekteplerine kabul edilýän synaglaryna jemgyýetçilik ödegçiligini üpçün etmeli. Şeýle ähli mekteplerde fani ulgam boýunça çäre okuwlary geçirmäge tayarlanmalı. Bir meselede esası orun Alımlar Akademiyasına değişikliği bolmalılar. Siz Türkmenistan'ın prezidentinin yolumuz 2019-2025 yıllarda durmuş iqtisatdan ösürmegen maksatnamasına Türkmenistan'ı 2019-2025 yıllarda sağlık iqtisadi ösürmegen konsepsiyasına puuduklar ösürmegen maksatnamalarına hem de iqtisadiyatimizin ösüşünün ileri tutulan oğullarına layıklıkta teyada hünerlerine girmek boýunça işleri dowam etmeli. Şeýle ýokary derejeli hünermenleri tayarlamagy üpçün etmeli. Ýurdumyz 2019-2025 ýyllarda durmuş iqtisatdan ösürmegen maksatnamasyna layıklıkta bilim, ilm, öňümçilik kadatyndan uğralyp bilim ulgamynyň ilm we öňümçilik bilen baglanyşyny puhtalandyrmaly. Ýurdumyzda hereket edýän we täze giýilen hünerlerle bagly hem dünýä tejribelerini öwrenmeli. Bu urda hyzmatdaş bilim we ilm merkezi bilen zeruri işleri alyp barmaly. Ende bu soň öňümçilikleri öwrenmek üçin hünermenler daşa ýurtlara iýermek hem de beýleki ýurtlardan hünermenlere çağırma gözüňi tutmaly. Bilim ministri Gurbanov döwrüň talaplaryna laýyklykda täze giýirilýän ogullar boýunça hünermenleri taýýarlamaň usuliýetine aýratyn hem üns bermeli. Biz bu iş iýdigleri kämilleşdirmek, döwrap okuw hem meýlemany işläp taýýarlamak boýunça hem alymlar akademiýasynyň alymlar hem de değişen puuduklaryň hünermenleri bilen utkuşukly işler alyp barmaly. Hünerler boýunça okuw meýlemalaryň ýurdumyzyň orta we uzak möhletden maksatnamalaryna ileri tutulýan ugurlardan we iqtisadiýetimiziň geljek ötüşinden uğralyp taýýarlamanyň bir gözegçilikde saklamaly. Bu urda bilim ulgamyna gazanylan milli tejribeni we dünýä almanyň gazanlaryny gözeginde tutmaly. Ýokary okuw mektepläriniň rektorlary täze hünerler boýunça okuw meýlemalaryny bilim ulgamyny gazanlayan milli tejribeniň we hem dünýä almanyň gazanany esasynda değişik puuduklar bilen bilelikde taýýarlamaly. Okuw meýlemalardaky derslerde öňümçilik hem tejribeliklerini puuduklarda hem hünermenlere bildirilýän talaplar hem gözeginde tutmaly. Sağlyk iqtisadiýatyň ötüşinden uğralyp ýokary hem okuw mekteplerine maglumat, kommunikasiýa, tehnologiýalar boýunça täze hünerleri giýdirmege dowam etmeli hem bu urda hünermenleri taýýarlamagy kämilleşdirmeli. Ýokary okuw mekteplerine okudylýan ähli hünerlerde aýratyn hem inženerçilik hem tehnologiýa ugly hünerlere sanly tehnologiýalardan baglanyşykly okutmagy hem kämilleşdirmeli. Bu urda okuw hem maksatnamalaryny döwraplaşdyrmaly. Ministrlikler hem puuduk edaralary ýurdumyzda kabul eden milli maksatnamalara laýyklykda täze öňümçiliklerde döwrap
innovasyon hem teknolojilerin ornaştırılayanın hem gözünü tutup zerur olan hünerleri öňünden hem kesgitlemek konusu işleri geçirmeli. Ministerlikten puluk edaları faanlık saadetini hem ölçüsünden uğur alıp edarı kârhanalarda işsiz hünermenlere bolun hem talepleri kesgitlemeli. Yani hüner hem standartlarını tayarlamalı. Meclisin başına hormat prezidentimiz 2020-2021 okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasyna dinleýijileri kabul etmek meýilnamalaryny we dinleýijileri kabul etmek boýunça giýiş diýenlerni guramagyň tertibini tasdiklamak hakynaky buýrugy ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklamak hakynaky buýrugy hemde 2020-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine kabul etmek meýilnamasyny tasdiklamak hakynaky buýrugy gol çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriedow, hormat prezidentimiň alyp barýan döwletçilikli daşar tiýadat netijesinde Türkmenistanyň dünýä derejesinde eýleýän ornunyň bir kiýanlygyny, ýurdumyzyň halkara awraýynyň gün saýyn artýanyny aýratyn beledi. Munyň aýdyň misaly hökümine Birleşen Milletler Romasynyň New York şäherine ýerleşen baş idarasynyň gelip gowşan hoş habary agdap bolar. 2020-nji ýylyň 29-njy iýunyna Türkmenistan Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygynyň orunmasarlygyna bir agzdan saýlandy. Vice-premier bir ähmiýetli waka bilen hormatly prezidentimizi tüýüş ýürekden gutlap, ýurdumyzyň Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşlygynyň strategik häsiýetini bellädi. Şoň bilen baglykda bir awraýly guramanyň çäklerini döwlet başlarymyzyň ýöňe süren başlangyçlarynyň doly gollawy eýe bolýanyny bellendi. Hormat prezidentimiň paragatçyk we howpsuzlyk, durnukly energetika we ulug ekologiýa we howanyň üýtgemek ýaly möhüm ugurlarda öňe süren teklipleriniň häzirki wagtda 23 çölü we zokmekletli halkara maksatnamalaryň hemde taslamalaryň üstü bilen durumça geçirilýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň we milli liderimiň dünýäde uly awraýyny nazar alyp halkara bileşigi ýurdumyzy Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna 6-njy gezek saýlady. Munyň özi watanymyzyň hemişilik bir taraplygynyň şu ýyl şanly 25 ýyllygynyň, şeýlekem Birleşen Milletler Romasynyň döredilmeginiň 75 ýyllygynyň dawraly bellenýänligi bilen baglykda ýüren uly ähmiýete gider. Vice-premier hormatly prezidentimizi nowatdaky uly daşar siýasy ýeňişi bilen ýene bir gezek mähirli gutlap, döwlet başlarymyza watanymyzy gülledi besirmegiň we halkymyzyň awadançylygynyň beýikligini alyp barýan asyrly işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyga ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzary, hormatly adamlar, gaderli watandaşlar, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna saýlanmagy münasibetden siziň ähliňiz bilen tüýüş ýürekden gutlaýar. Türkmenistan hem Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalarynyň başlygynyň orunmasarlygyna 6-njy ýerdek saýlanýar. Yani 58-nji, 62-nji, 64-nji, 68-nji, 70-nji we 75-nji sessiýalardyr. Bu wakanyň mähruat watanymyzyň hemişelik hem bir taraplygynyň 25 ýyllygy bellenýän Türkmenistan bir taraplygyň mekany aglan edilen ýyllar hem bolmagy aýratyn hem bizi gowandyrýar. Munyň özi biziň ýurdumyzyň ýokary halkara dawraýyny Türkmenistanyň hem alyp barýan oňyn bir taraplyk, paragatçylyk, söýüjelik, hoşnetli, goňşuçylyk we umumy bähbetleri laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlyk ýürürgelerini esaslanýan daşary siýasy ugurunyň netijeleriň hem täze aýdyň hem şaýatnamasy. Biziň ýurdumyň alyp barýan dörejilikli siýasatçyly bir garaşym Birleşen Milletler Guramasyny tarapyndan bir agdan makullandy we gollandy. Mundan maşgada soňky ýyllarda bir tarap döwletimiz hem halkara guramasynyň awraly idarasyny we iqtisady institutlaryň hem düzümine köp gezek hem saýlandy. Bularyň ähtisi Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen alyp barýan hem gatnaşyklaryň
hil tayda täzen derece çıkanlığını görkezýär. Bir gatnaşyklym uzak möhletdem geljegem nazar ýandygyna hem aýdyň şaýatlyk edýär. Bileşim gurumanyň agzasy bolup dünýä hem döwletleriň ähli tarapyndan ikrar edilen hemişelik bir tarap hukuk derecesi olan Türkmenistan halkara giňişligini iýişçen hem orny eýelýär we köp ýyllaryň dowamyna Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşyk edip gelýär. Bu gurama bilen alyp baran hyzmatdaşyk Türkmenistanyň hewte bütün dünýä ähmetli başlanýyşlaryň durmuşy geçirilmegine dürli ýeri hem taslamaların hem de maksatnamalaryň bililik tamalam aşylmagyna öýe beýany tapýar. Hyzmatdaşyk edýän ýyllarymyzda biziň ýurdumyz sevitde, tiýasy, durnuklugy gorap saklamakda, oşnetli goňşuçylygy, hem dowatlygy sürmekde Birleşen Milletler Guramasynyň ygtybarly we netijeli hyzmatdaşyna öwürli. Erki döwürde Türkmenistan dünýäde parahatçylygy, halkara durnuklugy we durnukda ötüşen pultolundurmaga sallamly goşan döwlet hökmüne hem ikrar edildi. Döwrüň mühim hem mesele oýunçy oýlanşykly çocukları işlep hem taýýarlamakda iýişçe hem orny eýelýär. Biziň ýurdumyz alalaşdyrjy bu hem dürüjülük kuwatyň bir bütün adamda da hyzmat etmegine maksat edinip bu urda anyk hem işleri geçirýär. Bu bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň belent hem maksatlaryna laýyk gelýär. Guramalyň uzak möhletyň dowamyna giň gerimli maksada gönükdirilen hyzmatdaşyk hem alyp barmak Türkmenistanyň saýlap alan strategik hem ýoludur. Mundan beýlekde hem döwrüň esasy meselelerini çözmek üçin hem hyzmatdaşyk etmek bilen bagly täze pikirleri we gatnaşyklaryň hem nusxalaryny taýýarlamakda we amalaşdyrmakda Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşyk etmegi maksat edinýär. Birleşen Milletler Guramasy we onuň edara bilen biziň alyp barýan hyzmatdaşlygymyzyň dünýäde durnuklugy, parahatçylygy we ödüşi üpsün etmeýän hatiratyna barhaym puktolanjakdygyna hem ananýar. Garaşsyz bir tarap döwletimiziň ýazyrky zamanyň mühim meselelerini çözülmegine iýişçen gatnaşmak. Agrarly bolup hem durýanyň ähli mümkinçiligini parahatçylygyň, dürüjülügiň hem durnukda ötüşüň hem gönükdirmäge taýýardygyny tasdiklaýar. Men size bir fursatdan peýdalanyp bir jan saglygy awadan hem bagtyar durmuş. Hem atawatalmyň güller suruny hem alyp barýan emisçeňizi deňe ol üstünlikleri arzu edýär. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar. Näsedi bu şahatlyk hem waka bilen ýendirek hem tüýsürekden gutdaýar. Soňra vice-premier bitarap Türkmenistanyň daşar tiýat strategiýasynyň durmuşa geçirilmegi, hormatly prezidentimiziň beren taşyklarynyň ýerine ýetirilişi hemde ýöňde goýun wezipeleriniň çözülüşi bilen baglyqda birinji ýarym ýylda geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýanwar-iýun aýlary aralygynda iki taraplyň we köp taraplyň görnüşde şol sanyna halkara we sewit guramalarynyň ugrı boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda iýdigdirli çäreler görüldi. Garalýan ýurda hormatly prezidentimiz resmi sapar bilen Azerbaýjan Respublikasyna boldy. Şeýlek hem online görnüşinde geçirilen türki dilli döwletleriň geňeşiniň duşugyna hem de goşuşmazlyk hereketiniň ýokary derejedäki duşugyna gatnaşdy.
Hormat prezidentimizin Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary we bir näçe döwletleriň başçylary bilen telefon arkaly gepleşikler geçirilip, olaryň dowamyna iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşyň ilerturýan meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň daşaryk iqtisady gatnaşyklaryny geňeltmek boýunça iýilikleri işler alınıp barlýar. Şunda hökümetara toparlanan hemde beýleki degişli düzümleriň işlerine ähmiýetli orun berilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýurdumyzyň döwletara derejesinde dostluk gatnaşyklary hemde köpürlük hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňelçekdigini, awraýly halkary guramalar bilen netijeli gatnaşyklary ösürjekdigini bellep, vice-premieri gyzyklanma bildirýän ähli daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary hasy giňeltmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz guramaçylyk meseleleri bilen baglanyşykly şeýle diýdi. Hormat minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Men başga işe hem geçmek sebäpli Zahirowy daşary işler ministrligining halkara gatnaşyk institutynyň rektory wezipesinden boş bolýar. Gidiberin. Halkara gatnaşyk institutynyň rektory wezipesine Juma Murat Gurbanýerliýewi bellep, onu hem şol institutynyň prorektor wezipesinden boş bolýar. Ne Gurbanýerliýew sizden bilmere geçinde hem bir tane vazifede neye işleyeceğim vardı aydıp verin. Şungur hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz şunu siz bana ulu önam edip vazife ananyanız fırsattan peydalanyp şeýle ulu vazifeni anananyň üçin tüýsürekden size sawatny aýtmaga ruhsat berin gahman arkadamyz. Men täze bellen vazifeňizde sizin hut başlangyjyňyz bilen açylan döredilen Türkmen diplomatiýasynyň ýokary okuw mektebine sizin dünýäde parahatçylygy gorumaga, durnuklugy üpsün etmäge goýnukdyrylan daşary syýasy başlangyçlaryňyzy geljekde durmuşa geçirjek ýaş Türkmen diplomatlaryny taýýarlamak babatda sizin öňe süren energetika, ulug diplomatiýasy boýunça, ekologiýa, suw diplomatiýasy boýunça halkara başlangyçlaryňyzyň ilmi esaslaryny, usuliyet esaslaryny geljekki halkara gatnaşyklary boýunça hünärmenlere öwretmekde agdyr kollektivimiz bilen bar okuýumy, zehinimi gaýgyrmana zähmet çekçekdigime size inandyrmaga ruhsat beren gahman arkadamyz pursatdan peýdalanyp siziň janyňyzyň sag ähli tutumly başlangyçlaryň rowaşlary besenmeni tüýsürekden arzu edýän. Sag bolun gahman arkadamyz. Size üstünlük arzu edýän. Sag ol. Soňra hormatly prezidentime de Obagyjyk toplamynyň ýol başlarynyň hatabatlaryny dinledi. Ilki bilen döwlet başlarymyz Ahar vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda 2020-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini, maýy goýumlaryň özleşdirilişi, alınıp barlayan mögümlüğün Obagyjyk işleriniň diýipginleri barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýlekem ýurdumyzyň kemiçilik betaraplygynyň 25 ýylyň nasibetli vilayatyň çäklerini durmuş maksatly binalaryň bir näçesini ulanmaga bermegiň meýilleşdirilýäni gaýdyldy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew vilayatda ýerine ýetirilen işleriň ýagdaýy, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny amala aşyrmagyň çäklerini ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Bellenşäli Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýylyň nasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän binalarda we desgalarda gurulşyk işleri batyl depinlerde alınıp barlýar. Gurulşyklaryň ýokary kil derejesine öpüşdirilmegine we bellenlen möhletine tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şonuň bilen birlikde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna mögümlüğün Obagyjyk işleri agreten kadra laýyk derejede alınıp barlýar. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatda şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşäli o milli maksatnamasyna laýyklykda häzirki döwürde medeni durmuş maksatly binalaryň we senagat kärhanlarynyň gurulşyk işleri bellenlen tertipnama laýyklykda alınıp barlýar. Häzirki döwürde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna mögümlüğün Obagyjyk işleri dowam edýär. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşäli garaşsyz watanmyzyň hemişilik betaraplygynyň şanly 25 ýylyň nasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän dürli maksatly desgalarda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça da zerur işler edilýär. Vilayatda Obagyjyk ekinleriniň bol hatyryny ýetişdirmek, bugdaýdan boşan meýdanlarda türüm we tekizleş işlerini geçirmek, goýçylara agrotehnikanyň tarapdan laýyklykda ýygyk işlerini guramak boýunça degişli işler ýaýbanlandyryldy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatda şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi.
O milli maksatnamazının çayaklarını yol golşugu we beýleki injenerçilik tesgalarynyň durkuny täzirlemek we olaryň täzirlerini çekmek işlerine mühim ähmiýet berilýär. Bellenşäli döwlet tarapyndan döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan vilayatyň oba gojulukçylary mögzümliğin işleri talaba laýyk derejede alyp barýarlar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözüçige diýen düzümlerini geçen 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri we wilayatlarda alınıp barýan meýdan işleri barada hatabat berdi. O esnada toplumy degişli düzümlerde öňümçüň göz tepkini 115-10-7 götürmeden boldy. Obazlyk we daşky şow gormak ministrligi boýunça bir görkezji 116-10-8 götürüm. Tuğaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 106-11 götürüm. Türkmenatlar döwlet birleşigi boýunça bir görkezji 103-9 götürmeden boldy. Şuňlar ýurdumyzyň wilayatlaryna gowçylara hatarara bejergi işleri, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ýetişdirip tutmak işleri giňerimde alınıp barýar. Şeýlekem ýygnalan galla hasylyny degişde saklamak, ony kabul ediş bölümlerinden elevatorlara we ammarlara daşamak boýunça zerur işler alınıp barýar. Orokdan moşan ýerlerde güýülki ekiş, şol sanyna göýök bakça we beýleki ekinleriň ekiş üçin ýerleri taýýarlamak agriten kadra laýyklykda alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Urad Gelliýew, häkimler we hem o gojuluk toplumynyň ýolbaşçylary. Näçe owa gojulugyny ösdürmek gaýratyna paktanyň öňürleýän meşgullerini artdyrmak goýunça kabul eden maksatnamalar hem durmuşy geçirmeň iýişçiň alyp barmaly. Ýa-da garla orogy tamamlanan hem diýen ýaly hem ýygnalyp alynan gallanyň meşgul 1.400.000 tonnadan ýeşdi bu bolsa ýurdumyň azyk gowplugyny üpşinemediýänligiňi tasdikleýär. Gallanyň hem özümizden artýan bölegi hem daşa ýurtlarda eksport gerek bolsa edip bolar. Meýdanlarda gowşanyň hem bol hasly ýetişdirilýär. Paktanyň hem bizim üçin ören mühimdir hem gölüňi tutup ony hem bol hasly almak üçin zerur bolan ähli agrotechniki işlerim öz wagtyny ýokary hili geçirmeli. Şeýle o gojuluk tehnikalaryny ýygym hem möhümni talaba laýyk taýýarlamaly. Muradov hem Urad Gelliýew men pandemiýa bilen bagly mesele nazar alyp alma edaralarynyň o gojuluk aýratynda suw meselesiniň şeýle ekinleriň hasyny ýokalandyrmak, täze ýerleri öýleşdirmek hem meseleleriň üstünde hasam köp işlemeligini bellemek isleýär. Suw taşytlaýjy tehnologiýalary önümçüligi hem giňden ornaşdyrmalydyr. Bu işden beýleki ýurtlaryň öňde barajy tejribesini giňden hem peýdalanmalydyr. Agarom sahramyň ekologiýa ýagdaýyny hasa gowlandyrmak goýunça bilen maksatnamamy durmuşa geçirmek şartlandyrmalydyr. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow milli parlamentiň şu ýylyň 6 aýyna kanunçylyk ýymynyň meýlekde kämilleşdirmek, şeýle hem halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmek boýunça alyp baran işleriniň netijeleri barada habar berdi. Deputatlar düzümi döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ilertilýän ugurlaryny kanunçylyk taýdan üpjetmek maksady bilen täze kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamak we hereket edýänlerini kämilleşdirmek boýunça iýligderli işler geçirýärler. Geçen ýurda milli parlamentiň maslahatlarynyň dowamyna Türkmenistanyň 18 kanuny hem-de mejlisiň 13 karary kabul edildi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylary girmek hakyna konstitusiýon kanunynyň taslamasy boýunça işler dowam edýär. Bu kanunyň dislap taslamasy metbuatda çap edilenden hem-de giňden ara alyp maslahatlaşylan soň gelip goýan teklipler iş topunyň mejlislerine düýpli öwrenildi. Raýatlaryň pikirlerini has düýpli öwrenmek maksady bilen wilayatlarda iş toparlarynyň göçme mejlisleri geçirildi. Ýa-da wagtda Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna konstitusiýon kanunynyň utornukly taslamasyny taýýarlamak hem-de halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmek işleri alınıp barýar. Parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek hem-de kanun çykarjygyň dünýä tejribesini öwrenmek Birleşen Milletler Guramasynyň wekilhanlary hem-de beýleki awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk ýeňeltmeň çäklaryny ýylyň başyndan bäri mejlisde 7 duşuk, şol sanyna video aragatnaşyk arkaly 3 duşuk guruldy. Mejlisiň agdalary öz saýlaw okruklaryna ýurdumyzyň eri jemgyýetçi guramalar bilen birlikde gurulýan maslahatlara gatnaşyp, idara kärhanlarda, daýhan birleşiklerine, okuw mekdeplerine, milli ýörelgelerimizi, diýip desurlarymyzy wagt edýän çäreleri geçirdiler.
Meclisin başlygy Türkmenistanyň halk maslahatynyň öňde boljak meclisiniň guramaşyk meseleleri barada maglumat berip, maslahaty geçirmegiň möhüreti we oňa taýýarlyk görmek baradaky degişli resminamalary hormatly prezidentimizden garamagyny hödürledi. Hormatly prezidentimiz döwletimizin ykdysady ösüşiniň ýagdaýlaryny, jemgyýetiň häzirki döwürdäki talaplaryny we ýurdumyzy demokratiýaşdyrmak işlerini nazara almak bilen kanunçyk bunyadynda döwrü barplaşdyrmak boýunça meclisiň alyp barýan ýigderli işleriniň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz bu işleriň dowam etmeligini hemde halkara tejribesine kybap gelmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Bizim öňümizde bir mühim çäre var. Nähip bolsa sentýabrda halk maslahatynyň hem nowatdaky meclisini geçirer. Häzir men maslahaty hem geçirmeň möhüreti ve oňam taýýarlyk görmek barada hem degişi fermana hem de karara gol çekse. Biz halk maslahatynyň esasy meclisini 25-nji sentýabrda geçirsek, 26-njy sentyabra çenli bolsa siziň ähliňiz rahmetde gazanan hem üstünlükler üçin filalara hödürlenýän hem adamlaryň sanawyny taýýarlasaňyz, oýam şol munasip bolan raýatlarymyzy döwlet hem filalarlamak dagalaryndan geçirsek, 27-nji sentýabrda ata watanymyzyň hem baş bayramyny, ýani Garaşlyk hem bayramynyň ulem dawalary beslep geçirsek hem maksada laýyk bolar diýip pikir edýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna şu ýylyň geçen 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly adamlar, häzir men Türkmenistanyň Harvard Akademiýasynyň hünär derejesini ýokulanýarys okuwyny tamamlanyny barada general leytenant Amanowa degişli diplomu hem de döýüşe dakylýan nişany gowşurjak. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraňy işleriň belen terkebasy, Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň baş ornmasary, Döwlet Hukuk Geňeşiniň sekretary, general leytenant Amanow, hünär derejesinde okulma hakyndaky diplomy hem de döýüşe dakylýan nişanlama gelir. Amanow mukaddes ýaşyl tugumda taqdim edip, garaşsyz bitarap watanymyza wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Garaşsyz bitarap watanymyza, Mekran halkymyza, Türkmenistan hormat prezidentine, Türkmenistan ýaraňy işleriň belen terkebasy bolýar. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyra gizlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Koronavirus pandemiýasynyň ýurdumyň içerki ykdysady işçiligine ýetirýän ýaramaz täsiri dowam edýär. Emma buňa garamazdan statistik maglumatlar dünýä ykdysadyetindäki meseleler bagly biziň hökümetimiziň netijelerim çäri görýändigini görkezýär. Mızarç. Ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmeň maksatnamasyna hem laýyklykda geçen ýarym ýylda dünýä ykdysadyetini ösürmekde ýurdumyzyň ornuny berkitmek konçam işler dowam etdirildi. Bäsesi ukyply, ýokary hirli, içerki hem daşarky bazarlarda ýokary islega bildirilýän durlem görnüşli haritlar öndürýän innovatsion sennagat kärhanalaryny döretmek işleri depgünli alınıp barıldı. Bizim daşar siyasetimiz ütköpsüz ýagdaýda dowam edýär. Bir taraplamyň 25 ýylyň belirlenýän ýylyna odolky syýaly Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa birleşigi,
Şanhay hizmetdaşlyk guramasy, garasy döwletden arkalyşyk hem de beýleki halkara hem guramalar bilen energetika hem su howpsuzlygyny üçin etmek, ekologiya meselelerini çözmek boýunça asynçykly gatnaşyklar alınıp barylýar. Ulaw üçinçilik. Bilim hem medeniyet ulgamlaryny ýetirmek. Adam hukuklaryny hem de azatlyklaryny goramak. Aklymymy howpsuzlygy berkitmek bilen bagly işçi hem hizmetdaşlyk dowam edýär. Alyp baran içerim siýasatymyz bardaýsak, biz ygtybaly, sallyk, büdjet we pul, qar siýasatyny gollaýar. Huzury hem döwlet üçinçil ulgamlaryna maýa goýumlaryň meşhurlaryny barha hem artdyrýar. Men hem ýan aýdysmaýaly, dünýä iqtisadytyna emele gelen kıyınçılıklara qaramazdan biz jemi-çerki önüm ötüsünü ýokar derejede, yani 5,9 götürmüşlerde saklaýar. Milli pulun ümetem şol bir derejede durnukly saklanýar. Biz senaat hem de durmuş maksatly hem desgalaryň guruluşyny giň hem gerim bilen dowam edýär. Azat döwrüne umumy bahasy 37 milyar Amerikan dolarından hem köp bolan 2,5 milyona goloy iri desanyň hem guruluşy alınıp baryldy. Türkmenistanyň prezidentiniň owa milli maksatnamasyna laýyklykda geçen 6 aýda ýurdumyzda 1 milyar 300 milyon manada meşhur düýüple maýa goýumlar öýleşdirildi. Geçen ýarym ýylda biz 14 tane iri deskany, umumy meýdany 509 min ene 4 metr olan ýaşaý jaýlaryny, şo sany bahasy 1 milyard manada goloýlar. Ähli amatykda olan ýaşaý jaýlaryny ulanmaga berdik. Tenagat deskalar. Ýaşaý jaýlar, çağalar, baglar, mekteplerdir, dukanlar ve beýleki deskalar gödöňe tutulan meşhurde hem işe girdirli. Energiýa terişdirme. Dünýä bazarlaryna iýermegi, diversifikasiýalaşdyrmak siýasatymyz hem bilen meýilnamalymyza laýyklykda dowam edýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiricinin taslaması şeylen beýleki sevit taslamaları üstünlükli durmuşu geçirdi. Iqtisadyetimizi diversifikasiya ýol bilen ösdürmek şeýlerini bir daşa ýurtlardan getirilen haritlan orun tutýan önümleri öndürmek, eksport hem haritlan meşhurlaryny artdyrmak, elektron tenaatını döretmek hem döwlet maksatnamalaryny hem netijeli amalla aşyrýar. Şoňdan birlikde henüz çözülmegi köp zähmeti talap edýän meselelerim ağır değil. Misal üçin, birinciden, ýurdumyzda ykdysady hem maliýe durnuklygyny üpçün etmek. İkinciden, ilati iş bilen üçüncülük derejesini ýokarlandyrmak. Üçüncüden, bank ulgamyna özgertmeleri çaltandyrmak. Dördüncüden, göni daşaýyr maýa goýumlaryň meşhurlaryny artdyrmak. Beşinciden, ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini ýokarlandyrmak we valuta terişleriň gelip hem gowuşmagyny üpçün etmek. Altıncıdan, tenaat hudugyny bäsişige ukyply bugtulandyrmak. Yedinciden, kiçi telekeçiligi ösdürmek. Sekizinciden olsa, iqtisadiýatyň ähli huduklaryna sany tehnologiýalary giňden hem ornaşdyrmak, häzirki döwürde ähli hem ýolbaşçylar üçin ileri tutulýan uğurlaň hem biri bolmaly. Iqtisadiýatda döwletiň hem gatnaşyk paýyny azaltmak hem hududy puda döretmek boýunça alyp baran işlerimiz hem güýçlendirmelidir. Huzurlaşdyrmak sanawyna energetika,
ulu ve Arap'tan şu podoklarını, ayrı devlet kârhanalarını, üpçünçülük deftarlarını, senin köp fanı, beylik hem deftarları girilmelidir. Panamaları yerleştirmek, gazna bağlarını hem korumak hem beyatışıklı fevdarları açmak hem huzursuzlaştırmak, esas usullarını hem övülmelidir. Hormatlı Minister Kabineti ağlar, hormatlı adamlar. Netin bir sene değerli sürün hem ikinci yarımda bir köp fanı mühim halkara ve hem içeriki devlet hem çarelerini geçirme gözünü tutacak. Nesip pozana sinca buranı hem halk maslahatının novuttaki meclisini geçirir. Maslahatta yurdumuzun konstitusyonuna öğren mühim ülkütmeleri girilmek boyunca hem çözükleri kabul eder. Mukaddes karasının bayramı. Seylem bir kara devletinin bir tarafının şanlı 25 yılın hem yübileyini giyinden hem belli geçer. Bir çareler ministerlikten hem pudok idarelerinin ehli yolbaşlarından biz aydırışı hali öğren yukarı derecede geçirmeyi talep ediyor. Hormatlı Minister Kabineti'nin ağlar. Hormatlı adamlar. Evet çıkışımı tamamlamak bilen ne geçen yarım yılın hem görközülerin umuman ervet bolmanını belirlemek istiyor. Şuna nazarat men ministerliklerin ve pudok idarenin ehli yolbaşları 6 ay edilen işlerin neticeleri oyunca önümüzdeki senme, yekşenme ve duşanma günleri maslahatları geçirmeyi tavsiye. Sonra vilayet hakimlerinden beyleki yolbaşçıları 7. yılın 6. Ağustos senli diz almağa hem ruhsat veriyor. Demişe borcali artsmanına ya da yeri tuğda hem yurdun belki hem spahanalarına din alıp bilirdi. Orada belli. Siz orada gözü ediyen toplumun parti yığın bilen bağlı hem yol başları bilen maslahatlaşıp bir mesele hem öğüdünüz seyredin. Eğer agratenik çağrılar bilen bağlı işlerin yadır ki kızıgalanlı dövrüne din almak makul bilmeseniz ondan siz parti yığımdan hem son din alıp bilirdi. Ne hormatlı Minister Kabineti'nin ağzaları, hormatlı adamlar bir şuunki Minister Kabineti'nin giyin işlemi meclisine giyirilen gün tertipteki ehli meseleleri, soruları seyrettik. Hey aranızda aytacak, koyacak sorunuz ya meseleniz var mı? Hormatlı Minister Kabineti'nin ağzaları, hormatlı adamlar, biz de şunun bilen Minister Kabineti'nin giyin işleyin meclisini geçirip kuturyar. Men esasının ehliğinde bir karar vatanmadım. Bunun belekte gülle sorun hem alıp baran işlerinde denge ulusünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Endi bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken resmi namalar bilen tanışadıyız. Türkmenistan'ın halk maslahatynyň meclisine guramaçylyk geçirmek hakynda Türkmenistan'ın prezidentinin fermany berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ata-babalarymyň parasatly wesiýetlerine hem asylly ýöreliglerine eýerip, şeýle Türkmen halkynyň döwleti dolandyrmakda toplan köp asyrlyk tejribesine daýanyp, döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy, şeýle çözgütleri kabul etmäge, jemgyýetimiň ygtyýarly wekilleriniň giňden gatnaşmagyny
ýaşagyny üpçün etmek, biziň ähli üstünliklerimiziň hemem ýeňişlerimizin garawy bolan agdybirligi, jewisligi hasam berkitmek, milli demokratiýany ösürmek boýunça gadanlaryň üstünlikleri dürüjlükli kämilleşdirmek, şeýle-de halk häkimetiniň ýokary wekilçilik idarasynyň Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisini guramaçylykly geçirmek maksady bilen karar edýän. Birinji, Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisini 2020-nji ýylyň 25-nji sentýabryna Aşgabat şäherine ruhyet köşkünde geçirmeli. İkinci, Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisini ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk toporundy öretmeli, hemem onuň düzümini tasdiklamaly. Goşulýa. Üçüncü, vilayetlerin hemem Aşgabat şäheriniň halk maksatlary Türkmenistanyň halk maksadynyň birinji mejlisini guramaçylykly geçirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2018-nji ýylyň 5-nji iýuluna çykaran 385-nji fermany bilen tasdiklanan Türkmenistanyň halk maksadynyň düzümini jemgyýetçiligiň wekillerini saýlamagyň tertibine laýyklykda Türkmenistanyň halk maksadynyň düzümini jemgyýetçiligiň wekilleriniň saýlawlarynyň geçirilmegini üpçün etmeli. Hemem Türkmenistanyň halk maksadyny vilayetlerden şeýle-de Aşgabat şäheriniň saýlanan agdalarynyň sanyny 2020-nji ýylyň 1-nji sentýabryna çenli Türkmenistanyň prezidentiniň diwana bermeli. Dördüncü, Türkmenistanyň mejlisi Türkmenistanyň halk maksadynyň düzümini jemgyýetçiligiň wekillerini saýlamak, şeýle-de Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisine taýýarlyk görmek, hemem geçirmek bilen bagly işlerde vilayetleriň, etraplaryň hemem şäherleriň halk maksadlaryna guramaçylyk usuliýet taýdan ýardam bermeli, hemem bu işleri utgaşdyrmaly. Avdiýewa hakynda Bahargul Gurban Muradowyna Avdiýewany başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň minister kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Mehmedow hakynda Mehri Cemal Mekan Nurdiýewiň Mehmedowany Türkmenistanyň minister kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesinde bellemeli. Garliýew hakynda Garliýew Nur Mehmet Allaberdiýewçi eşde öýbereni düýplük hemçilikler üçin Türkmenistanyň telewizionýa, radio epleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiýasynyň başlygy wezipesinden boşatmaly. Aşyrew hakynda Arslan Gurban Mehmedowyç Aşyrew Türkmenistanyň telewizionýa, radio epleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiýasynyň başlygy wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň döwlet habarlary agentliginiň başlygynyň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Anam Muhammedow hakynda Edýetgeli Orad Muhammedowyç Anam Muhammedow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýat ministri wezipesinden boşatmaly. Serdarow hakynda Muhammetgeli Nurgeliýewç Serdarow Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýat ministri wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýat ministriniň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Arçaýew hakynda Arçaýew Murat Gurban Nurdiýewçi eşde öýberen kemçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy wezipesinden boşatmaly. Amanow hakynda Batyr Amangeliýew Amanow Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy wezipesine berlep, ony Türkmenbaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory wezipesinden boşatmaly. Abdurrahmanow hakynda Şahym Abdurrahmanow başga işe geçmek sebäpli Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesinden boşatmaly. Roziýew hakynda Merdan Täjimoviç Roziýew Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesine berlep, ony Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygynyň buro işleri boýunça orunbasary wezipesinden boşatmaly. Agymradow hakynda Gulmurat Nurmuradowyç Agymradow Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministri wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministriniň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Geliniýazow hakynda Mehmet Murat Geliniýazow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň bilim ministri wezipesinden boşatmaly. Gurbanow hakynda Uradgelli Aman Nurdiýewiç Gurbanow Türkmenistanyň bilim ministri wezipesine berlep, ony Seyitnazar Seydadyň Türkmen döwlet molimçilik institutynyň rektory wezipesinden boşatmaly. Muhammedow hakynda Gurbangelli Allaýarowyç Muhammedow Seyitnazar Seydadyň Türkmen döwlet molimçilik institutynyň rektory wezipesine berlep, ony Magtumulladyň Türkmen döwlet universitetining almy işleri boýunça prorektor wezipesinden boşatmaly. Zahir hakynda Baba Zahirow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutynyň rektor wezipesinden boşatmaly.
Qurban Geliyev hakkında Cumamrat Şamradoviç Qurban Geliyev Türkmenistan'ın Daşary İşleri Ministrliğinin Halkara Gatnaşyklary Institutynyň rektory wezipetine berilip, onu Türkmenistan'ın Daşary İşleri Ministrliğinin Halkara Gatnaşyklary Institutynyň okuw işleri boýunça prorektory wezipetinden boşatmaly. Geliyev hakkında Hacı Muhammed Aşirowich Geliyev başga işe geçmek sebäpli Halkara Newtgad Üniversitetiniň rektory wezipetinden boşatmaly. Abdurrahmanov hakkında Şahym Abdurrahmanov Halkara Newtgad Üniversitetiniň rektory wezipetine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Mehri Jemal Mekanurdiýowna Mämedowa başga işe geçmek sebäpli Mary welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, sagalyk we sport boýunça orunbasary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Aknabat Urad Muradowna Atabaýewa Mary welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, sagalyk we sport boýunça orunbasary wezipetine bellenip, ol Türkmenistanyň bilim ministriniň ýokary we orta hünärmen mektepleri boýunça orunbasary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Edirgeli Urad Muhammedoviç Muhammedow Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara teknik kömek baradaky milli utgaşdyrjy şeýle bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durunurjy wezipelerinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat ministri Muhammadgeli Nurgeliýewich Terdarow Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara teknik kömek baradaky milli utgaşdyrjy hem bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durunurjy wezipelerine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamysynda belenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny hatam berkitmek, hem durnukly ösmegini öpçün etmek, şeýle dünýä ykdysadyny emele bilen çylşyrymly ýagdaýlaryň ýurdumyzyň ykdysadyna ýetirýän täsirlerini pesetmek boýunça şäherleri guramaçylykly geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary ol çekdi. Resmi laýyklykda dünýä ykdysadyny emele gelen çylşyrymly ýagdaýlaryň ýurdun ykdysadyna ýetirýän täsirlerini pesetmek, hem milli ykdysadyny durnukly ösdürmek boýunça 2020-2021-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Şeýle degişli ministrliklary puwduklyň durunmuş idaralaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlerine şu kararyň birinji bölegine görkezdilen maksatnamada belenen şäherleriň durmuşa geçirilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň durmuş ykdysadyny ösüşiniň ýokary depginde saklamak. Bu urda dünýäde ýaşagan çylşyrymly ýagdaýlaryň täsirini azaltmaga gönükdirilen zerur şäherleri amal aşyrmak. Şeýle Birleşen Milletler Guramatynyň şäherlerini öňe sürülen degişli halkara başlanýyklaryny milli derejede durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary ol çekdi. Resmi laýyklykda Türkmenistanyň ýeti ýokunç keseliniň pandemiýasyna garşy desden durmuş ykdysat şäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Şeýle Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliğine şu kararyň birinji bölegine görkezdilen meýilnamany ýerine ýetirmek üçin Birleşen Milletler Guramasy oň ýürütüleşdirilen idaralary halkara mali institutlar bilen hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisini 2020-nji ýylda çağırmak hakynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň 2019-njy ýylyň 25-nji sentýabryna kabul edilen ikinji kararyny ýerine ýetirmek hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisini guramaçylykly geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary ol çekdi. Resmi laýyklykda ministrliklary hem puwduklyň durunmuş idaralaryna Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisiniň ýokary derejede guramaçylykly geçirilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy ol çekdi. Resmi laýyklykda 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümi tasdiklandy. Döwlet toparyny 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmäge, guramaçylyk usuliýet taýdan ýol başlyk etmek, hem oň belenen tertipde geçirilmegini guramak tapşyryldy.
Vilayetlerin şeýlede Aşgabat şäheriniň häkimlikleri Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek boýunça iş toporlarynyň talaba laýyk işlemek üçin zerur şertler döretmäge borç edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyrug çekdi. Resmi namalaykykda 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerini vilayetler we Aşgabat şäheri boýunça okuwa kabul etmegiň mailnamasy. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmegiň mailnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmegi 2020-nji ýylyň 6-njy iýuly 15-nji awgust aralygynda guramak okuwa kabul etmek boýunça giriş synalaryny ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýerine geçirmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýerine ýetirjek häkimiýetiň merkezi hemem ýerli idaralary, şeýle-de ýerli öz-özüne dolanyş idaralary üçin dünýä ünlüleriniň talaplaryna laýyk gelýän döwlet ýolbaşlaryny hemem döwlet gullukçylaryny taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyrug çekdi. Resmi namalaykykda 2020-2021-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňdaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylaryny gaýtadan taýýarlamak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 okuw ýyly dinleýijileri kabul etmegiň mailnamasy 2020-2021-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňdaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 5 ay dinleýijileri kabul etmegiň mailnamasy 2020-2021-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňdaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň täjirçilik arbitraji boýunça döwlet gullukçylarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 4 ay dinleýijileri kabul etmegiň mailnamasy 2020-2021-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňdaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýerine ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralarynyň hemem ýerli öz-özüne dolanyş idaralarynyň gullukçylarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 ay dinleýijileri kabul etmegiň mailnamasy 2020-2021-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňdaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryny dinleýijileri kabul etmek boýunça giriş synalaryny guramagyň tertibi tasdiklandy. Hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina gutluk hatyny berdi. Onu 29-njy iýunda bolan telefon arkaly söhbetleşigi hemem oň dowamyny konstitusiýa üýtgetmeler girmek boýunça umumy Russiýa ses bermegi, üstünlikli geçirmegi, ardy edenligi mehr bilen ýatlanýar. Ses bermeň dowamyny Russiýanyň halky öz saýlap alan ýoluny kesgitdi. Mümkinçilikden peýdalanyp sizi bu şanly waka bilen tüýsürekden gutlamak isleýän. Ses bermegiň netijeleri Russiýalyň siziň döwlet guruluşyny berkitmäge, hemem ýurdy durmuş ykdysadyny ösürmäge gönükdirilen ýoluňyzda ýokary anamynyň şeýle-de gollawunyň şaýady bolup durýar. Bu möhüm wakanyň Russiýanyň munun belägem ösmegine, şeýle-de oňraýatlarynyň hali ýagdaýynyň ýokarlanmagyna ýardam etjekdigine ananýan milli liderimiz gutlagyny belleýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen dostluk gatnaşyklaryna aýratyn gadyr goýulýanyny, taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýyl-ýyldan täze mazmun bilen üstünüň ýetirilmegine gyzyklanma bildirýändigini bellep, hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow hoş niýetlilik we birek-birege ana mahsus bolan gatnaşyklaryň munun belägem berkidiljekdigine, hemem möhüm hyzmatdaşlygyň ösürilmegine ýardam etjekdigine berk ananýanyny belledi. Döwlet başçymyzy Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina berkjan saglyk, bagyt we üstünlik Russiýanyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk, awadançylyk we güllä ardy etdi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyny gelen gutlalar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışyrjak gutlawymda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyz 63 ýaşyňyzyň dolma münasibetli tüýsürekden gutlagyny beýan edýän. Soňky ýyllarda bilelikdäki tagalalar netijesinde biziň ýurtlarymyzyň arasynda oňyn hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine ýetirildi.
koronavirus epidemiyasının iqtisadi ösüşün depkinlerini belli bir derecede petelden qaramazdan qatnaşıqlamazdan gelecekti de iki halkın bəxfiyetlerini üpçün etmek maqsadı bilen devam ettirilecekti. Sebette paraxatçılığın ve durnuqluğun putoronurulacak onu ananayan. Beyik bir vardan sizin arıqtasında berk can sağlık ve üstünlükler Türkmenistan'ın halkına avadançılık dile ediyen. Hasan Ruhani, İran İslam Respublikası'nın prezidenti. Bu da şeyle sözler var. Onun arıqtarati Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedov. Sizin doğrumun münasibetli menin tüy sürükten çıkayan kutluğulamı kabul edin. 63 yaş, peygamber yaşı. Geçilen durmuş yolunun esası doğrudur. Siyasetçi prezident üçün müngöde tarihi taydan bu vazifede öz halkı kemem devlet üçün amal aşıran işine baha vermekte mühim tapqıra morturiyandır. 2007 yılda ehli halkın ses vermenin neticesinde siz Türkmenistan'ın prezidenti vazifesine saylanınız. Kemem sizin ıqbalınız yurdun ıqbalı üçün eğurt ulu cevapkarçılık bilen ayrılmaz bağlanışıqlı boldu. Geçen yılların içinde siz Türkmen devletinin içeri kemem daşarı siyasetinin ötüşünün stratejik uğrunu kesiyetlen mühim tarihi çözgütleri kabul ettiniz. Häzir yurt kemem Türkmen halkı pikirleri ve tağallaları baş maqsada yetmege, vatanның xatam güllä ötmegini, kemem avadançylygyny üpçün etmege gönükdirlen haqiqi vatançy bolan öz milli liderine buýsunmaga haklydyr. Türkmenistan'a durmuşa ağ yol açan toprakta doğulup, men sizin yol başlaryňyzda menin vatanymyň halkara jemgyýetçiliginiň hormatly kemem awraýly agdasy, durnukly siyasi ulgamy, güýçli ykdysadyýaty, kuwatly durmuş uğurlary, innovasiýalara, kemem öňdebarjy bilimlere, açyk ýürelgleri bilen depkinli ösýän döwlet bolanyny görüp, ören uly şatly kemem buýsunç duýularyny başdan geçirýän. Menin hut özüm üçün Türkmenistan'ın kosmos pudoğunu ösürmege başlamak baradaky sizin çözgüdüňiz mühim waka urly. Muny yer ýüzüniň ösen döwletleriniň hatarına çykaryp, Türkmenistan'ın tehnologiýa taýdan ukgunly öňe gitmeginiň biniýadyny tutýan strategik ädim diýip hasaplaýan. Hormatly Qurbanoglu Mälikuliýewич, 63 ýaşa ýetip, siz sportyň dürli görnüşleri bilen iýdigderli meşgullanyp, nusga görkezip, hem bilen ardy gödýän sagdyn beden kuwatyny saklaýasyňyz. Atşapmağın, kemem avtomobil uluğunu durundurmağın ajayip usatlygyny el aldyňyz. Bugün sizin üstüňiz bilen dünýä Türkmenistana parasatly, strategik pikirlenip bilýän, ujur gaýratly siýasatçynyň kemem maksatlara şeýlede olara ýetmeň usullaryny aýdyn göz ýetirýän döwlet işgäriniň başçylygy edýän görýär. Şol maksatlaryň ählisine ýetjekdigine, kemem Türkmenistanyň sizin ajaýyp ýol başlaryňyzda ruwaşyň we güllä ösüşüň ýoly bilen mundan beläge anamly öňe geçjekdigine ananýan. Şuňur hormatlaýan Cenab Prezident Berkcan Sağlyk kemem Türkmenistanyň lider hökmünde sizin tarihi işleňizde täze üstünlikleri gazanmagyňyz baradaky meherli arzulamy kabul ediň. Alek Kananyanka Türkmenistanyň gahrmany, kosmos işleri boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň kosmonawtlar toparynyň serkerdesi. Yurdumuzda Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýasyny başlap gurulýan şäherler, maslahatlar, şanly tenilen dawralar bilen goşýar. Bu şäherler hormatly prezidentiň il ýurt bäxfitli işlerine öz borçly hoşallygy urlýar. Magtumula adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşinde okuw öňümçilik tejribeleriniň geçýän Magtumula adynaky Türkmen döwlet, halkara insanperwer ilimleri we ösüş universitetleriniň, halkara gatnaşyklary we Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň gatnaşmaklaryna hormatly prezidentimiň hoşniýetli beýtaraplyk ýoly Türkmen ýaşlarynyň durmuş ýörelgesi atly duşuk maslahaty geçirildi. Bu ýerde hemişelik beýtaraplygymyň 25 ýyllygy, Birleşen Milletler Guramatynyň howannarlygy, Türkmenistanyň teklibi boýunça Türkmenistan ötüş maksatlaryny maliýeleşdirmek baradaky maslahatyň netijeleri hemem Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatynyň ýanynaky hemişelik wekilhanat tarapyndan ýurdumyz Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň wice başlyklygyna saýlananlygy barada gelip goşan hoş habar barada giňişlendirilip geçildi. Halkara gatnaşyklar institutynyň halkara jurnalistikasy fakultetiniň talipleri nowatdaky tomusga okuw we öňümçilik tejribeliklerini ýurdumynyň habar beriş terişleriniň idaralaryna geçmek bilen olar öz hünär başarnyklaryny ösürýärler. Talipler öňümçilik tejribeliginiň dowamyna döwletimiň köpçüliklerini habar beriş terişleriniň günnelik işi bilen ýakyndan tanyş bolýarlar.
Paytaxtymyzdaky Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçilik müdürliginiň Çağalar hafta şäherçedine köçe ýol hereketiniň düzgünleri boýunça düzgünler Berjay Edeliň ady bilen Tomutky din jaş möhkümine din zalyan mekde okuwçylarynyň arasyna şäher geçirildi. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň kämillik ýaşyna ýetmedikleriniň we ýaşlyň arasyndaky hukuk bodulmalyň öňüni aç bölüminiň we Aşgabat şäher baş bilim müdürliginiň ýaşlar guramatynyň berkararlyk etrap geňeşi we etrap polisiýa bölüminiň kämillik ýaşyna ýetmedikleriniň işler boýunça bölümçe tarapyndan geçirilen çärede okuwçylar bu ýerde öýlerini gyzyklandyran sowallara anyk jogaplar tapdylar. Hormat alymlar, Nurta ýurdumyň haýtany we paýtagtymyň Aşgabatda 3-nji iýulda saat 20-den 4-nji iýulda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın vilayatyna azkem burtly howa bolup günnordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 29-34 gradus mayl bolar. Ahir vilayatyna azkem burtly howa bolup Demiralak günnordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 19-24 gradus, gündüzine 31-36 gradus mayl bolar. Marw vilayatyna az burtly howa bolup Demiralak günnordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 17-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus mayl bolar. Lewap vilayatyna az burtly howa bolup Demiralak günnordan teleskonto 8-13 metr käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal utar. Howa gecesine 18-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus mayl bolar. Daşow vilayatyna az burtly howa bolup Demiralak günnordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzine 31-36 gradus mayl bolar. Paýtagtymyň Aşgabatda az burtly howa bolup Demiralak günnordan teleskonto 9-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 21-23 gradus, gündüzine 33-35 gradus mayl bolar. Şeýle-de ýurdum boýunça iýul aýynyň 4-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy açylýar. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýärse, ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.